Indi mara gruppa ýende baglaşýam näli. Maktaçan salam alaykum am sen 3 sorada hoş gördüm am. Ağamjan şu adam sen aydymlaň trend, innem trend bolup gelýärem, saňa bagly, saňa dönüy nemmesem. Näçün ağam şoň syr nämedi? Şu aydymlaň trend bolup şu adam bady ýatany ağam. Sawal aydymlar o soraga men dinleýjilem jogap berse has gowalar sebäbi aydym esasy yürekden çıkan zat elmide ama yüreğe var ya diye. Şoň üçin onu näme bundan soň men dinleýijilerimden sorasaň jogabyny şolardan alarym kaň diýen. Ağamjan, inni şu täzelikler üstüne täzelikler gelýär. Inni sen muştaklaň näme täzelige garaşmaly we näme täzelikler gelýär? Täzelikler kän gelýär. Täzelikler häzir ýakynda ýene täze aydym çykardym. Söýgüýümiň melegi diýen aydymymyz çykdy. Bilýänsiňiz hawa sawalyň nesip bolsa ýakynda 10 klibini çekýäs. Ondan soň ýene de 2 san täze aydym gelýär. Nesip bolsa olam dinleýijileriň göwünden turar diýen umydym bar. 2006-njy ýylda bu aydym gow trend boldy. Barsam görmesem. 2026-njy ýylda ýene de trend boldy agam. Maň syr nämedi hany? Näme täzelik boldy bu? Indi mara gruppa ýende baglaşýam näli? Hawa 2006-njy ýylda biz estrada başlapdyk täzeden Rowşen bilen ýanymda Rewadiýady o wagt. Ondan soň okuwa girdi we oň özi arkitektor, dizayner oglan. Maron Rosa aslında şol. Ýöne okuwa girip meni de dizaynerçilik, arkitektor uğruna dowam etdirjekdir. Şoň üçin men aydymy taşlayan häzirlikçe diýdi. Ýöne men şo wagt isleýän wagtyň gelip bilersiň diýdim. Awa ýene de 20 ýyldan soň ýene de birleşdik we barsam görmesem aydymny şo wagt hakykatdan hem hit boldy. Täzeden ýene de aýtdyk we ýene de dinlenni. Aw bulam ýene de täze ýaşlar inniki öňkü dinlemedikler hem dinledi hasam gowurly. Nesip bolsa Rowşen bilen başlamakçy täzeden gow aydymlara garaşyň, nesip bolsa Rowşen bilen gow aydymlar çykarmakçy inşallah. Şoňam sen hoş gördüm. Köp sawalyň ne maksat mara diýip mara diýdiňiz. Inni kim bilen komentarda bellek geçin. Sağ ol. Stop.